Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugun 4-nji mart 2025-nji ýyl. Ýadyňyzda bolsa, mundan 4 gün bol Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Washingtony, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump bilen şertnama baglaşmak üçin Amerika bardy. O taýda turan dawanyň näme barady boldy? Ol maglumatlary gyzgynlygy bilen size ýetirdim. Galan ýemelerim siz özüňiz metbugatdan görensiňiz, okansyňyz, dinlänsiňiz geçen 4 günüň dowamyny. Indi şuň bir topar, şondan soňra 5-nji günden 2-nji güne çelip bolup geçen wakara bardy, bir gysgaçyk habar ýetirmekçi bolýan. Şol Washingtonyň ýa-ni turan dawadan soňra Zelenski göni Angliýa tarap uçdy. Angliýa gelip Angliýanyň premier ministri bilen 6-njy günde uçuşdy. Soňra ertesi güni Angliýanyň karoly ýa-ni padşahy Karl bilen uçuşdy. Charles bilen nijem bagyşlan. Charles bilen uçuşdy. Soňra da şu gün ýödün emma Ýewropaň Birleşen Döwletler diýip aýtsagam boljak, ýa Ýewrosoýuzyň döwletleri şol sany NATO ýaralygyna ýa döwletleriň bir toparynyň bilelikdäki mejlisi boldy, şol sany Ukrainanyň prezidenti Zelenski gatnaşdy. O taýda karar kabul edildi, aýdylan zatlar näme gyklyk galmagal bolarlygyna garamazdan Amerikan ýa-da Donald Trump'ın edýän talapyna garamazdan Ýewropa bileşigi Ukrainany gollapdy, gollajagam, hemme elin kömekleri etjek diýip şu taýda çykyş etdiler. Soňam sözleriniň gowy bolmalygy üçin ýalňyşmasam 3 milliard dollary Ukrainanyň hesabyna geçirdiler. Ondan daşary ýene-de 1 milliard 700 milyon şonu Ukraina goşmaça kömek diýip uğratdylar. Demek Ukraina bu uruşda ýeke galjak gal. Ýönen okeanyň aňrygyny näme bolýar? Meselem Amerikada Donald Trump geçen şu 2 günüň dowamynda dörli çykyşlar etdi, ýazgylaryny goýdy. Ine men size hem açıkladı beyan edip beren, düşündürüp beren nip halkyna. Soňam mene dün akşam kıyaşı gün erterki gelen haberlere göre Donald Trump ýa-ni aýdaly harby kömek bar Amerikan Ukraina berip gelen şu güne çelli kömegi hemmejini ýatyrmaly etdi. Öňe hiç tat berenak entak, emma öňkü prezident Joe Biden'ın beren kömegi var. Ýa-ni pul kömegi, harby kömek, hemme ýara kömek, hemmejini şol şumal, şol Polşada durany bar, ýa deňizde barýan bar, ýa okeanyny gämileňizsin, otlaňyzsyn, şumal Ukraina tarap barýan harby kömegi hemmejini saklady. Ana o barada Bloomberg habary berişleri işte aýdyp ötdi. Indi bu näme anlady? Bilermellen aýtmagyna görä, indi uruş Amerika doğalı besetse etti. Şol Ukraina Orsiýada garşy kan garşy durup bilse şu ýylyň güýdüne çelli ondan aňyrda Orsiýada garşylyk görkezmäge harby ýaragy ýa güýji boljak gelip aýdyldy. Ýöne muňa garamazdan hany ýan gaýtşmaýaly Ýewropa bileşigi ýan birinji tranşynça kömegi geçirmeli etdi. Olum ýara beriljek. Ýewropada öndürilen dörli ýaraglar var, Amerikankydan Petronat. Indi şolary alsa Ukrainany ýaragly güýçlendirip biljekdi. Ýöne aýtmaly zat esasy şu güne çelli Ukrainada ullanylýan ýara harby enjamlar Amerikankydy, şol sany kosmosdan şol Ors goşunlarynyň nire hereket edýän, näil hereket edýän, nirde dur, nirde ýerleşýär, şolaryň ýa-ni suratlaryny alyp kosmosdan alyp Ukrainanyň ýöre tagullyklaryny geçirýän, ýetirýän hem
Amerikada. Inni ol kartela bolmasa nähil alyp barlar görüş ya urus ol başga mesele ýöne. Ýagdaý agyrlaşsa onu aýtmak gerek. Ýöne Ukraina halky aýtdy. Biz öz territoriýamyz üçin, öz döwletimiziň bütünligi üçin, öz halkymyzyň gelejegi üçin biz söwüşe dowam etdirmekçi. Biz hiç kime boyun boljakka bu meselede biz biriniň üstüne çalyş edemdik, bizim üstümizde çalyş edildi. Ya biz biriniň territoriýasyny basyp almadyk, gelip bizim territoriýamyzy basyp aldylar. 14-nji ýyldan bäri 11 ýylyň içi uruş dowam edip gelýärdi. Bana Ukraina halky aýdyp otur. Ol Ukraina prezidentiniň sözleri, Ukraina halkynyň diýen sözü ýa çykarýan netijesi şu situasiýadan ýa şu ýagdaýdan. Inni nähil bolar diýip pikir edýän adamlar kän, hemme kişim şol uruşun ýatylmagynyň tarapdary, şol zany Ukraina tarapam sebäp bularda öz halkynyň menniýen oglugy wepat bolupdyr. Onun da sarynam garajdan ilatam wepat bolupdyr. Çagasy ýok diýsen garrysymy, ýananymy erkegimi ol bomba adam saýlanak depesinden inen. Şular ýaly agyr ýagdy Ukrainada şäherler ýumrulyp gitdi, infrastruktura ýanky ýok o taýda diýen ýaly ýyly berişleri işler ýanky şol bu guruluşlar hemmesi bombalanyp orta tarapdan köp şäherler elektrik toksuz ýa ýylysyz galdy ýa-da 2 saat ışık ýansa 10 saat ışıksız ýaşap oty milletiň köp bölegi. Ine şular ýaly kynçylyklary başyndan geçirip oty Ukraina halky ýöne şoňa garamazdan olar häzir şuna çelli öz görüşini dowam edip otyr, etjekdigini aýdyp otyr. Inni otada ýanky bilermeleň bir böleginiň aýdýan zady Vladimir Zelenski diýe emosiýal ýerde diýdi, ýagny duýgulanyp görüledi diýe. Otayda bir özüni siýasat çökmen bir soğukkalylyk bilen alyp barmalydy diýen. Elbetde bir tarapdan olum dogry. Sen eger döwletiň ýol başçysy bolsaň, siýasaty düşünmek gerek, bizden siýasaty onum dogry dursa alyp barmak gerek. Ýöne näme boldy Zelenski ýagdaýda ýa situasiýada? Zelenski taryhy Trump bilen taryhynyň bir başlangyjyny seretmemiz gerek. Şu günkü ýagdaýa baha bermeden olur. Yani Donald Trump 19-njy ýylda Zelenski'den haýyş etdi. Sen neydi? Şol Biden'ın oğlunun karşısına şu taýdan jenaýat işini aç, onu suud et, onun netijesini bize Amerika berdi. Näme üçin? Şol döwür Biden kandidatdy Amerikan prezidentligine. Şonu kandidatlykdan aýyrmak üçin Donald Trump Zelenski'ni ullanmak istedi. Zelenski aýtdy, "Ýok, men ol işe çekgeldi." Ine şol döwür bu ikisiniň arasyny togduşdy ýa-da öýke kinesi Trump'yň sonundan başlanýar. Trump'ym şeýle öýkelek adam bolup çykdy, ol siýasatda bular ýaly çemeleşilmeýärdi. Şahsy bähbitlerini döwletiň, milletiň, halkyň bähbitinden öňe goýjak adam siýasatyň golaýyny görünmeli däl diýen düşünje bar. Men nedäl ol bütün dünýäde şol ýanky demokratik döwletlerde şol häkimetleriň çalışmagynyň esas sebäpleriniň biri şol. Eger özü şu wezipede oturup halkyny, döwletini, milletini ziýan getirjegini bilse, ýa bir ýerde aýagyny gyşyk bassa, özü ardy berip işinden çykka ýa-da impeachment edildi. Enne şol ýanky Biden'ın ogly aýdylyşyna göre nähili aýdyp berenmen size. Şol ýanky bir narkotik jisimleri ullanýan eken. Diýilýän zat men ýanyna tutup göremek, ýöne diýilýän zat ondan şol ýeňil pullar düşdi. O taýda söwda satdyk edip şol ýeňil pullar soňup aýlanyp berdi. Diýilen ine şolar ýaly ýanky gurrun bar. Olam şol Ukrainada bir firma bilen şertnama baglaşyp şol firmadan pul alýan eken oň ogly. Indi sen şon üçin şol suud etdi, bize kararyn berdi. Trump şon haýyş edipmi, talap edipmi, belli de. Ýöne şol edileni hakyky. Olam atkaz berýär. Ýok, men etjek gal bil işlerdi.
Enne soňam şol Biden bilen şu ýanky geçen 4 ýylda bolan ýagdaýy özüňiz görüp dursaňyz, Biden näme kömek gerek bolsa Ukraina halkyna elden gelenini etdi. Gitmäkäde soňky gününe çelli gol çekyp bir topar pulmy, ýaragmy şoratlar geçirdi. Ýöne şoň köp bölegi şu mahal inni Amerikada ýarag öňürilip emma Ukraina barmaly, ýa ýolly, ýa barjak barmagyň öň ýanyna, ýa Polşada ýüşüp ýatymy, ýa Germaniýada skalatlardan. Inni şolara çelli bermelerli ene dün Trump karar çykarýar. Şeradyn siýasatyň durnuksyzlygyny men size şu taýda düşünürjek bolýan ýurtdaşlar. Biden Amerikan halkynyň saýlan prezidenti. Onuň gol çeken kararlarynyň, fermanlarynyň güýji ýok bolsa, onu Amerikada näme güýji bar? Häzir diýmek Biden gitdi. On beren hemme karar Trump ýatyrýan bolsa, Trump'ın giden günüň häzir beren kararyny inniki geljek ýatyrjagy görünüp dur. Onsoň şular ýaly döwletde, durnukluk ýok döwletde, iyiligi derlik ýok döwletde, siýasatda onuň o nädip bol iýmisalalyk bolup geler. Hatta şol dünýäň çurbaşyna oturan ýeketäk döwlet ýa millet bolaýsa, o taýda halkyň arasyna ýam alalaşyk ýok Amerikada. Ýam şu gün ýok. Sebäp şu geçen 5-nji günüň bäri geçen 3 günüň dowamyny, ýani şu 4-nji gün Amerikan dürlük günjünde hana protestler başlandy, ilat ellerine plakat alyp, baýrak alyp çykdylar bir ýanky Trump'ın siýasatynyň garşysyna ýa oň özüniň garşysyna, oň ýanky bize ormasarynyň garşysyna bize prezidentiň dagdy edip ýanky Liza Surjak ýerine ýam halkça tak baryp onyň şu taýdan gaçyp giderýär edip ýagdaýy getiripdirler. Ene bilen bolan bu zorluk emele getirýär diýmek şu proses güýçlenip gitse, oňa ýatmajagy görünüp dur. Diýmek bu Trump'ın prezidentlik möhleti 4 ýyllarla bilemat näçe aýdan tamam boljak? 5 aýdanmy, 1 ýyllanmy, ýarym ýyllanmy? Ony wagt hem de Amerikan halkynyň şu bolup duran zatlara garaýşy görkezler. Trump öz hereketleri bilen doğru subut etdi. Bütün dünýä öňünde ol Putinin tarapdarydyr. O da ýazylan ýerler bardy. İnternetde görseňiz hany materiallar dur. Trump şu taýda aýdylýan zatlar Trump 1987-nji ýylda SSR'in KGB'si tarapyndan özüne şolar hyzmatdaşlyk etmäge boyun egdirilipdir diýär. Şolar bilen ýakyn gatnaşykda bolupdy. Ama da diye hemme dokumentler var dip, ana Ukraina'nın şol döwürki ýokary wezipeli KGB işgäri Amerçenka aýdyp otyr. Ine şoňa sowutnama hökmünde Gazagystanyň ýokary wezipede işleýän KGB işgäri ana olum olgun bundan 4-5 ýyl çykyş edip aýtdy. Hakykatdanam şol Trump 87-nji ýylda taraplarına çekip bilipdirler KGB'dakiler. Son bir topar çykyşlary bar, o barada aýdylan zatlar bar, hany dün Murzagunov diýip ozal ýanky Putinin speechwriter diýerlerde, olaň diline sözçüsi bolup işler başgyrt ýeride çykyş edip olam aýtdy. Diňe diýdi 87-nji ýylda däl, 13-nji ýylda, 17-nji ýylda Orsiýa Trump'a şunça pul berdi, 6 gezekmi, 7 gezek Trump'ın yemesi biznesi çöküp yitip bankrot bolany Orsiýa pul kömegini berdi, şunu himayet etdi dip. Şolaydy bu tür hany oňa ýazgylary bar diňleseň. Olam aýdýar şoňa diýe faktlar bar diýe. Diýmek bir zat diýilýän bolsa, o şo derejedäki adam aýdylýan bolsa diýmek faktlar bardyr. Inni Amerikan halkym inni şol aýdaly Amerikan umumy ilat sanyny alsak, şoň 80-90 göterim ilaty Orsiýada we Putin'e gönü garşy. Olar halanak Putin. Ya da Orsiýanyň alyp barýan siýasatyny halanaklar. Ýa-da oturan işlerini halanaklar. Ýöne şol bir wagtyň özünde inni
şol bilen Trump bilen Vance'ın ýa-ni vice prezidentin görkezjek bolýany Amerikan halkyny hana gelip bilen at tamyzy şolar ýaly gedemlik etdi. Ýatdan çykardy nira gelenni, kimin ýanyna gelenni, 1 metr ýarym boýu bilen 2 metrlik adam bilen öz güýjüni deňejek bolýar diýip, ýani ne şolar ýaly sözleri ullanyp, inni Trumpy bir adalatyň aňyrbaş tarapdary edip görkezdi. Ýöne bizim diňläp gördük de Trumpyň diýen sözlerini, Zelenskiň diýen sözlerini, oňaýdan zatlar myň getiren argumentlaryny hemmejigin aýyl-saýyl edýän boly, şolar ýaly kartina göz öňüne gelýärdi. Ol diňe men göz öňüme gelýän zatlar, onu beýleki bilermelerim şonu ýaýardy. Ýani şu, ýani duşuş 5-nji geçen 5-nji gündäki duşuş şu Amerikada ýörüýte gurunalan. Näçe gurunalan? Şu Zelenskiň masgar etmek üçin. Inni protokol boýunça, düzgün boýunça diýip aýdyllar, şu köşklerde kabul edilýän düzgünlere laýyklykda, meselem iki döwlet ýol başata gelýär, duşuşýar. Bir mihman alýan tarap Amerika. Hakykatdan Donald Trump çykyp kapysyna garşy aldy Zelenskiň, elini gysy, gerdenine kakdy aýtdy, haýdan eşiňe mütgetmäňsiň diýip, meni zalyň içine alyp gitdi, bolýar. Onun varıp şu zarlı oturarlarına presse yığınalıydı, habarçılar dağıtlar. Yani çok kim yığınalıp dursa zarlığın için haysi presse, bunun bilermeller yazıyor, şu Amerika'da şu yankı Trump'ın taraftarının olup çıkış ediyen metbuat ağda emeleri, vekilleri, hem de şu tanış bilişleri, şu ya da demokratlara karşı duran ya da Ukrayna karşı duran adamlar şu zarlı yığınanıptır. Ondan o taýda Zelenskiňi mübareklejek ýa Zelenskiňe degişli bir adalatly sorag berjek eýem jurnalist ýok diýip düşünse bolýar. Beýem anyk bar. Inni geldiler, oturdular, iki döwletiň ýol başçysy. Amyň vice prezidentine näçe sorag berýär o taýda. Zelenskiň. Meselem İkran prezident duşany 3-nji adam näme işi başa taý sorag berýär. Onda bolmasa Zelenskiň ýa-ni bir aýdaly premier ministrini alyp barmalykan ýany. Olam Trump'a ýa beýleki sorag berdi. Sen kim aýdyljekdi? Ine şo sen kim aýdylan sorag, ine şol Vance degişli. İki döwletiň prezidenti duşýar. Ol uly döwlet, kiçi döwlet tapawdy ýok. Sen onu mihman hökmünde şertname bağlaşmak üçin öz ýurduňa çağırdın. Ol şertnamada senin peýdany. Sen aýtdyň Zelenskiň, Ukraina prezidentine, şol Bidenyň döwrüne berilen kömegi men mugut diýip hasap edemek, şoň muzyny töledim. Olam aýtdy, biziň 300 başda Trump aýtdy 500 milliard diýip, soň bir günden soňra ona akly öwredendirler. Ýok, 350 milliard pul töledik diýdi Ukraina. Olam ýalan. Zelenskiň getirip aýtdy. Şoň 100 milliardım ya 112 milliardy Amerikadan gelen. Galany Ýewrosaýyzyň kömegi hem de Ukraina halkynyň öz 120 milliard harjadan öz önümini. Ya öz pulundan. Enne oşo galan 112 milliard diýip alaly şonum Biden bilen Zelenskiň gol çekişenak. Men şunu saňa men algyly sen bergidar, şunu sen maňa gaýtaryp bermeli bolsaň şoň üstüne şunça prosent ýa-da minirip sen bize ýygyna gaýtarmaly. Ýok, olar ýaly hiç zat ýok. Bilem aýdýa ýok, diýe Biden ýa Amerikan halkynyň puluny berdi, sen şonu ýygyna gaýtardy. Bolýa, anam olam aýdýa. Näme gerek sana? Maňa diýe şoň ýer asty seýrek baýlyklar var da, indi şol olum kim üçin gerek? Esasan şol Trump'ın gapdalyna sagely bolup hyzmat edip oturan o wezipeden melliden Elon Musk'a gerek. Hep on çıkaryan elektromobilleri var. Şoň akkumulatoryna gerek jisim Ukrainanyň ýeriniň astynda var. Oňa bir bölegi şumal Orsiýadyň basyp alan territoriýasynda, Donetsk oblastynda bir bölegi Ukrainanyň şumalky territoriýasynda. Olar şonu aljak ilkinji wagtda ondan başga metallar, ol hem seýrek metallar diýene olar
altın kümüsü gözüňe tutanak has heyrek metallar dünýäde gaty gymmat zatlar. Şo metallar Awganistanda bardy. Şoň üçin bular 2001-nji ýylda Awganistany goşun saldylar. 17-nji ýylda soňuna ýanky bir 17 ýyldan soňra mene maskara bolup Amerika Awganistanyň çykyp gaýtdy. Awganistan taşlap gaýtdy. Oňa ynanyň hökümet bilen Amerika ynanyň millet bilen hemmesini taşlap çykyp gaýtdylar özleri. Ine o zaman gyrgynçylyk başlaryny talybalar hemmesini şu eline düşen hökümetiň tarapdarlary egni pagorlu bolsun, pagornsuz bolsun ýok etdiler. Ine şoňa sebäp bolanan başy ine Trump'dan başlandy, soňundan şol goşun ymykly çykaranan Biden boldy. İkisiniň günäsi bar. Ine şoň kun getirilenni, şol näme üçin men aýdym, Zelenskiň maskara etmek üçin getirdiler. Ine protokol gidip otur, o girdiler zaly içine, jurnalistler oturan zalyna bardylar. Şol awalny hemme kabinet ýa-da şol ýarym ay görnüşinde gurulan o şol kabinet. Ine şo taýda Amerikan hemme ýokary derejeli adamlary ýa mehmanlar kabul edilýär ýa şolar ýa taryhy wakalar ýa gol çekişmeler şo taýda bolup geçýär. Ine şo çağırdy edilmelisi näme? Protokol boýunça şolar ikisi oturýar, o prezident maňa Donald Trump aýtmaly, "Hoş geldin, mehman, o ine şoň biziň şolar ýaly duşugymyz bar, biziň şolar ýaly bir wajyp dokumenta gol çekmeli." Olam aýdýar, Zelenskiň aýtmaly, "Sag bolun, çagyranyň üçin biz şu dokumentleri gol çekişmäge taýýar, şoň üçin mustak geldik." Bolly wessalam pressa şo taýşylyk kisiniň elgisi oturan suratyny alyp çykyp gitmeli. Yok, olar o neden ak? Olar şo Zelenskiýni gyzdyryp başlaýar, aýsan näme, albinäme, bilem ne, o çydap bilen ak ýönkölýän günäler. Olam aýdy, siz men terrorist hasap edýäňiz, meni o uruşy başlayan hasap edýäňiz. Men biz çözdükmi ýemäň üstüne, orsiýadyň üstüne, ýa orsiýat biziň üstümizde çözdümi? Siz şu zatlary görüňiz, akmy 2014-nji ýyldan bäri bolup gelýän zatlary. Trump'a sonra berýär. Sebäp Trump 16-njy ýyldan 20-nji ýyla sellemeýän prezident boldy. Näme üçin şo döwür saklamady ol orsiýadyň ömesini, çoluşyny? Şeňmi? Bu da aýdylajak zatlarken ýöne Zelenski başyn başlaýar, ondan soň otada ýankymyň orunmasary, vice prezident Masoro berip başlaýar. Sen näme bu tak geldi, men türkmençelap aýdyn. Sen näme bärik gelip biziň prezidentimize dil ýetirýär. Hem üçin sen bu zatlar diýip bilýän, sen kim? Ine şolar ýaly soru. Onu berýän diýen sözi. Onun Trump'a miýdin alyp götürýär. Sen elinde diýe oýnarýar kart ýok diýe. Hemme kartla biziň elimizde näme diýsek şo bilen bolmaz. Gel goluň çekdi götürüp taýdan ýene ýaly urun diýe. Olam aýtdy Zelenskiň, men bäri kart oýnamaga gelemok. Men kartýoznikden, men halkymyň ine ştaýda düşen ýagdaýyny, şoňa çykaly hökmüne siziň kepilnamaňyz gerek, ýani garantiýaňyz gerek diýip geldim diýen. Ol gymmat bahaly nämeler bardy, gol çekişmek bir da ýagdy. Ýöne şondan soňra biziň halkymyza kepilnama garantiýa barmy diýip soraýar. Bize sizden şol garantiýa gerek diýip geldim diýen. Olam aýdy, näme garantiýasy? Sen şoňa gol çek boldy diýe, hiç ýyl garantiýa ýok. Şeňmi? Zelenskiň näme üçin aýtdy şonu? Ol 1994-nji ýylda Budapestde gol çekilen memorandum bar. Ine şo taýda Amerika, Angliýa, Orsiýet, Ukraina biz sana garantiýa berýär. Hiç döwlet sen gelip golaýyňa da gelmez, serhediňden bölmez. Nädip ýaşaýan bolsaň ýaşa, sen goragyny biz üçine deýilip ine andyşyp awy aladylar. 3 döwlet. Şeňmi? Ine şol wada beren, ýa-ni garantiýa, kepilnama beren 3 döwletiň biri, ýani Orsiýet 14-nji ýylda Krim ýarmadyny basyp aldy. 22-nji ýylda da hany ýene de uruş elan edip, bütün ýani Ukrainanyň territoriýasynyň 20%-ni 3 ýylda öz hasabyna geçirdi. Onun resmi ýagdaýda Dumasanyň üstü bilen Orsiýadyň territoriýasy elan etdi. Halky bilen üstüniň ýer topragyň baýlygy bilen hiç kimden hiç daha sorana hany.
Ukraina çağılarına malık gittiler. Urus donasından Orsiýada ine olara menne Orsiýadyň çağalary edip geçdirýärler. Şaňmy? Ine 20-nji asyryň gulçylygy şundan emele geldi. Elimde dam kersak enne bira ahtiýarlyk edip şol beren garantiýasynyň ýüzüne Ukraina üstüne çöldü. Indi ikinji döwlet bar berdi Amerika in emesi beýigi şol döwrüm ýa-şu döwrüm. Olar aýtdy Putin nämeden bolsa edipdir, görserim görmedikleri salýar. Yok, sen näme hazır diye, sen bir kanun, sen saýlaw geçirmeli, sen gözipeden gitmeli, o territoriýalary Putiniňki bolmaly, ya ýonky bolmaly, ýeke kelam agy dil ýaranaklar, territoriýalar barada. Eger ondan näme bilen etjek bolany Zelenskiy gol çekdirjekler, o indi yarasy baýlyklara eýam geçýär. Zelenskiy gol çeken 1000 ýyllap işlemeli Amerika üçin, emma Amerikan gol çeken kagazlary Ukraina üçin işlemeler bir günem. Prezident çalışdy guturdy. Berlin wada da ýok, edilen sözüm hiç emma zat ne? Yalan bolup çykýar. Zelenskiy şon üçin şol 94-nji ýyllaky alanan Ukraina halkynyň ykbalyny şuun gaýtalamajak bol. Eger garantiýa bolmasa men gol çekjek geldi. Olaram hany taňa hiç garantiýa ýok, paşol ýaly. Haçan şuňa taýýar bolsaň gelersiň diýip ene çykaryp goýup goýberdiler. Goýup goýberdi, öýe çykyp gitdi, tapawdy ýok. Gelen mihman şeýdi buru diýerler. Sen garşalyan tarap bolsaň, edilmelisi bar, işle bar diplomatiýada, ýurtdaşlar. Sen iki çak gürleşmeli, iki prezident bar. Araňyza alın, kimi? Tercümeçini alın. Gerekmi? Yine de bir adam alın her biriňiz ýanyňyza şu näme dokumentler düşündirmek üçin ýa şoň arasyny düşünşmezlik bar bolsa, şolary prezidentlere düşündirip bermek üçin ene iki tane bilermeni alaýmaly. Bolly. O tada vice premierim gerek gel, ýa-ni bir Sovetnigem gerek gel, başga kömekçim gerek gel. Şol edilim, yok, mani dünýäň öňüne ýöretip çykardy Trump, maskara etmek üçin, ine men Aktamyň eýesi ine edebilişim şu diýip. Hana, onam hezil edip, ana o taýda Moskwada Putin adyňlady, ene şoň ýeme Kreml'de in gymmat şampanlar açyp taýda toýlapdyrlar diýdi. Ay berekellädi Trump diýip. Indi Orsiýada serediňe. Ýurtdaşlar. Men siýasatyň içinde 35 ýyl. Şu 35 ýylyň, şu 34 ýyl 11 aýyny Orsiýet iň esasy jenayetkar ýa günäkar ýa dünýäde iň bir erbet döwlet misalyny Amerikan goýup geldi. O näde o bir aýyň dowam beýle çeppesine tögürlýär bolan akly siýasaty. Hemme zadyň günäkary Amerika, oň ýa-da şulara gulak asýan Ýewropa ýa-da NATO ýaralygy dik gelýärdiler. Hemme siýasat alyň seredin. Ine bir aýyň içinde Putin buni tertine urtdy. Ine Amerikadan gowy adam ýok, dünýäde ýa Trump'da. Geldi hana diýär, inte Zelenskiy dokumenti bilen gitmeden 3 gün öňünden Putin press konferensiýa berdi. Amerika gelin hana size diýen näme nebit işlejekmisiz, gazy işlejek, hemme kampaniýalar çağırýar, alın. Gelin diýene bizde diýär şol seýrek metaller näçe diýseňiz bar, onam size berýär. Gerek bolsa şu ýanky Ukrainadan basyp alınan territoriýalar, şo taýdaky ýerasty baýlyklarym size berýär. Gelin diýip durur. Ene men hemme zady Orsiýa üçin, öz halkym üçin, Rus milleti üçin ýa-ni Rus jemgyýeti üçin, Rus beleleşigi üçin, ýa Rus dünýäsi üçin edip ýörnüp agzyny aşağı tıklayan adam. O esasy jenaýetkarym bilen günäkarym, eger tualetlerim köçede bolsa, günäkary Amerika diýip görkezýän Orsiýadyň metbugaty ýa-da 1-nji, 2-nji, 3-nji, 10-nji derejeli ýol başçylary bir günne ene eşigini çalyşdylardy. Amerikadan o adam ýokdy. ýa-da Trump'dan. Hana? Gel al näme gerek bolsa diýdi. O biziň iki tane dikme serdarymyzyň Türkmenistan orsuň erine berişär. Bilen meni alyp Amerikan öňüne oklady. Ondan Trump etmezmi? Trump ol işe uğra adam, ol biznes adam, o pulun adamsı. O siyasetçi der. Ona dine pul gerek. Özüne gerek, töwregi nakrere gerek. Bir bölegini son halkyna berjekdir, son ikinji, üçüncü möhleti öýdi ýa ogluny ýa ýene mirini oturtmak üçin. O siýasat. Ýöne bu taýda esasy zat
Atoyna diýerler ýurtdaşlar. Inni özler etjegini edip Ukrayn halkyny bir bölegini gyryp, bir bölek territoriýasyny alyp, şäherleri wes-weýran edip, innem oňa gol çekdirýärler, ýerasty baýlyklaryňdan bize bermeli. Soňam sen ne, hökman ne taýlawa girmeli. Sen bir kanun. I hope akly ýerindäki adamyň diýjek sözleri dälşi ýurtdaşlar maňa dogry düşünjek bolup. Uruş gidip duran döwletde sen nädip taýlaw geçirjek? Aýdynda öýdüm. Nädip geçirmeli? Territoriýa bäşden bir bölegini basyp aldy, üstüne çolup, düşman, halkyň bir bölegi o taýda galdy, bir bölegi çolup alynan ýerden bosgun bolup Ýewropa çykdy. Ýene-de Ukrayn halkynyň bir bölegi Ýewropada ýaşap ýör. Bir bölegi şumal okupirowany territoriýalarda galdy. Bir bölegi ýa Ukrayn garażdarlar odulan näşol Orsiýetde işläp bereli, Orsiýedyň seberini ol ýa domoklukda hemme gaz nebit pudoklary ösdüren ýa işläp şolar herekete girden ýa işledip oturan köpüsi Ukraynlar milleti boýunça. Bu SSR-den mäşeýle dowam edip gelýän zatlar. O taýda pesenden 8 million 12 million aralygyny milleti Ukrayn bolan adamlar ýaşap otyr. Ondan parahatçylyk bolarmy? Şu ýagdaýda. Häzir Zelenskiň Ukrayn boýuny öldürseler, ýurdun içinde garażdarlyk urşy turmazmy? Orsiýetde. Elbetde turar. Näme Ukraynlar başlar ödýärmi? Şumalym aýdyp otyrar. Ýok, biz görüşjek, gerek bolsa uruşjak, soňra çel. Ýöne biz öz watanymyzy, öz territoriýamyzy, öz baýlygymyzy, öz azatlygymyzy goraýarys. Biz hiç kim üstüne çözümdik. Bizim üstüne çözümdik. Haty dogry. Ine şolar ýaly çekeleşikli ýagdaý şol kuny emele geldi. Olar onu maskara etjek, olam bolmady. Näme boldy? Zelenskiýdan soň bütün dünýä ine progressiw jemgyýet hemmejigini ýa-ni Amerikan ýa-ni Donald Trumpy itmaskara edip ýamanlap otyrlar. Görün seredin edilýän çykyşlary oň ýemesini şanyny çykarylýan şanyna diýeni goşadyrnak üçin karikaturalar seredin. Döwlet ýolbaşlarynyň diýen sözlerini seredin. Ine döwletiň başyna ters ýolbaşy otursa boljagy şol eken. Ondan şolar ýaly ýagdaýda ýene-de bir aýtmaly zat, bize özümizde goraýrak duran döwlet Türkiýe, olam öz beýanatyny etdi. Şumal internetde bar, Recep Tayyip Erdoğan'ın çykyşy bar. Bizine elmedamam Ukrayn tarapynda bolupdyk, bar durursun. Ellen gelen kömegini sonuna detdik. Häzir medwetir gelecekde dertip aýtdy. Çurt kesip. Ne derecede Recep Tayyip Erdoğan'ın beýanatyna inanıp bolar ýa inanıp bolmaz, onu wagt görkezler. Ýöne olam söwdegar adam nirde peýdasy bar bolsa şu taýdy. Onun aýdan sözüniň hemmesi hakykatdan ýa adalatdan, sözü niden alýa ýa kim bilen dostlaşýa, onuň biz görüp otyrys. Türkmenistanly meselede taýdy kan gurulmady oturar diýşem ýok. Ýöne bir görýän adalatly tarapym, şol Türkiýede mümkinçilik bar. Şol Ukraina arkasynda durmagy, kömek etmäge de şol sany harby taýdanam. Sebäp Türkiýe NATO ýararlygynyň iň köp ýanky goşully döwleti we milleti harby taýdan. Ana ol şeýle. Türkiýanyň Trump halap barana gonamaydy. Sebäp bilen Putin tembol, sebäp Putiniň siýasatyny türk dilli milletlere ýol ýok. Berjegimde. Şol sany Hytaýyň siýasaty şol. Ana seredin 70 milliondan gowrak ýeme Uýgurlar bar diýip aýdylýarda, ýöne olarda referendum geçirilmänsen, ilat ýazyw geçirilmänsen anyk däl, ýöne aýdylýan görüň şol 70 million diýip aýdylýar. Men golagymda galan şol. Ýöne şol ku näçesi bar, näçesi dir, näçesi ölýär, näçe köpel ol belli däl. Şol 50 million bolanda da Türk dünýäsi üçin gaty uly ilat. Olar nädip edip saklap otyrlar? Seredin özüňi. Ondan Türk dilli milletler özüne bir howanar tutunmalydyr. Ya birek bilen arkalaşyk edip işleşmelidir. Ine şu manyda şu terde şunkun Türkiýanyň ähmiýeti uly. Şol sany biz türkmenler üçin, Merkez Aziýada hemme döwletler üçin.
Ýöne o Erdoganyň o ýeme agyp dönüp duran siýasaty netijesinde biz entek gaty uzaga gitmeli bol. Ýöne olaram ömürlükler. Erdogan ise ýene biri gelir. Ya Türkiýede ol Atatürk'ün ýemesi nesli ya wesiýeti ölüp giden aga bara. Görelik wagt görkezler. Ýöne men şol pikirimi ýene bir gezek ýatladyk geçsek bolýan. Erdogan'ym aýtdy da şol Krim Tatar dogalymyda biz elmedam arka durar. Elbetde Krim'de Tatarlar ýaşaýan, esasy ýaşaýjylar Tatarlar. Ukraina şolary ýanky ýurt azatlyk bolanyň soň Krim halky kan derjasty özüne şol erkinlik statusyny almak üçin Ukraina hataryna ýöne awtonom respublika adyny şonun bermediler. Şonun Sonra Kiýewden ýol başy bellerini näme dilli, o medeni ýagdaýdan gelip bilersiň, doranyp bilersiň. Bu Krima öňkü şol Stalin döwrüne 44-nji ýylda sürgün edilen Krim tatarlary bar. Olaryň köpüsi esasan şol Özbegistany, Taşkent tarapy sürgün edildi. Şolar SSR ýykylandan soň ýurduna dolanyp başladylar. Ýaşara yerleri, öňkü jaýlary ýok, elinden alynan otaýda orsmy, parsmy kim ýaşap ýarlar bilsin. Şurası gury ýerde şu dağdy derede çatma gurap, özleri ýuwaş-ýuwaşdan näşe otaýda jaý gurunyp, mal edinip, mülk edinip, bagçy ekip başladylar. Onam gelip şol da Ukraina ýolbaşçylar gelip bilemem orsun görkezmesi bilen ýa öz kellelerine gelen pikir. Şolun aýyna şeýersiz bir kanun gurupsyňyz diýip bir çöllük ýa dağlyk ýerdäki gurulan jaýlaryny buldozerler ýykyp başladylar. Enne bugün kowun orsiýet menki diýip tutýar. Şol Krim ýarmadydy. Mene ýanky bir taryhyna seretseňiz hany Türklerin elinden basyp aldy Yekaterina II. Ana Yekaterina'dan ozal näçe gör 100 ýyllyklaryň dowamyny bu Osman imperiýasyna tegişli Krim ýarmady. Indi şu gün men pikir edýän şol Ukraina ýolbaşçylarynyň ornuna bolsam, ýa şolary sözüm diýip düşünip bilýän bolsam, ondan şol Krim ýarmadasyny orsiýedin kimde? Şular Aňyrbasy ýemden gelýär, türklerden gelýär. Biz şunu 49 ýyllap Türkiýe ullanmagy berýär. Goý şo taýda bir halkara konsorsiumy döredilsin, şo taýda bir ýanky Trump'ın Gazada döretjek diýen ýemesi bar. Cennet ýaly ýurdu welaýaty diýen. Şonu Krim ýarmadasyny türkler döredip bilýär. Tewda urdanım, beýlik medeni gatnaşygym, o beýlik zatlarym 49 ýyl geçer boli, onsoň şo halk özleri karar bersin. Ukrainada galjakmy bolar? Ya Türkiýe geçjekmi bolar? Ya öz başlyk döwlet boljaklarmy Krim diýip. Şeň, goý özleri çötsün. Çödüp otylar hana. Ana aýryşdylar edilýän hiç bir galmagalsyz ýykylykly Çehoslowakiýa, Çehiýa hem Slowakiýa. Eser döwrüne şolar ikisi bir döwletdi. Eser ýykylan güni oturdular iki döwletiň ýolbaşçylary gürleşdiler. Ine Slowakiýa bilow menki şu taýdan ferket geçýär. Wessalam. Ondan märine 34 ýyl geçdi. Gülýäli ýaşap otylar her döwlet öz respublikasyny. Hem şunu Krimde diýip bolanak. Ýa bilemek 3 ýyl boldumy? Şol ýanky Şwetsiýanyň iň emesi günorta tarapy bar. Danmarka ýa-da Daniýa iň goly ýoti arasyndan diňe şol ýanky deňiziň bir goly geçýärdi. Aýlo ýa aýla diýelim. Şol Skåne diýilen ýeri Şwetsiýa, Skåne diýmegen bir gidip ýatan bir ulu welaýet bolýardy. Şol asyrlar boýy ozal aňyrda ýemeleri degişlekenler, Danmarklary. Soň bundan bir 150 ýyl bol ozal ýanky şol serhet çeklerini şol suwdan çekýär, suwun bäri gapdal Şwetsiýanyňky bolýar, suwun aňyr tarapy Daniýanyňky bolýar. Ýöne şu toprakda Skåneda ýaşap bereleriň köpüsi ozal Danmarkyň ýemesi raýaty. Raýat diýmeli bolýan näsep o dowr patşaly bardy. Şolara
100 ýyllyk möhlet berilipdir. Ýene-de 100 ýyldan soň referendum geçirmeli. Ondan soň şo topragyň ilaty näme karar berse, şo bilen mesele çözülýärdi. Topragyň ilaty hem Danmarkyň ilaty ses berdi aýtdyr ýok. Şol toprak hana Şwetsiyada garsy. Bol oturdy mesele çözüldi. O taýda dawa da ýok, jenjelem ýok. Skonu asyrlar boýy adamzat oturýança Şwetsiýanyň territoriýasy. Şo näme üçin edip bolanak? Ukraina meselede ya Krimli meselede. Näme üçin dige burnuň üstün görýärlerde aňyrdaky, kelledaky, maňlaýdaky zatlar görüp bilen aklar. Eger şol Osman imperiýasyna degişli bolsa, şol ýarmady. Şo şuwuna çellem, şo toprağın hakyky eýesi Krim tatarlary bolsa, galanyň bagyşlanýan gelmişek bolýan bolsa, onu näme üçin şo yerli halk çözüp bilen ak öz ykbalyny. Näme üçin Krim tatarlarynyň elinden bu hukuk alınýar? Ol Orsiýada da degişli, ol Ukrainada da degişli, ol Amerikada da degişli, beýleklerini de degişli. Näme üçin şonu ol öňkü hak eýesi Türkiýe 49 ýyllap wagtlaýyn ullanmagy, olam halkary ýemesen derejesinde. Diňe menki dip ullanmalarla şol bir ýanky ösüş zonasy bolýarmy? Ya ykdysady zona bolýarmy? Ya turizm zona bolýarmy? Ullansalar. 49 ýyldan soň şol ýerli millet çözsün. Inni näme etmeli biz? Şu durşuny ýene 49 ýyl uzatmalymy? Ya biz Ukraina ýanky bir vilayet bolup girmelimi? Ya öz başlyk respublika bolmalymy? Ya da biz Türkiýanyň hataryny bir vilayet bolup girmeli? Onu halk çözsün. Ýöne men häzir zorluk bilen ozala Yekaterina türklerden basyp alýar. Onun o taýda men Yekaterinaň şol basyp aly toprak menki de o taýda dökülen türk gany ya tatar gany hasap alynakmy? Gelin adaletli bolalım. Tarihe seredin. Inni bugun bolsa oly barada gurrun ýok. Ýöne şonu da sağ bolsun Türkiýe hana Ukraina elden gelen kömegini edip otur. Kömek etmesen ahil boldy. O Erdoğan'ın kellesinde näme pikir var biz onu için göremde. O Türkmenistany degişlikde o düýbünden aýratyn pikir. Ýöne umumy dünýä siýasatyny seredende şugun Türkiýanyň edip oturan işi alyp barýan siýasaty şu türki döwletleriň milletleriň şol sany Ukraina halkynyň bähwidini orta berenden şumal Ukrainanyň parlamenti karar kabul edip biz şunu 49 ýyllap Türkiýe döwletine geçirýär. Şu taýda goý ykdysady zona, turizm zonasyny gurmasylar. 49 ýyldan soň şu mesele dolanyp getirerdi, şonun akylly pikiri ýok. Ine şonu aýdaýyn. Ýazyň sizin şu taýda öz pikirinizi ýurtdaşlar. Şu arada näme pikiriniz bar? Ine şu ullukça şu taýda duraýyn, soňra näme habarlar gelse, wakalar bolsa, boljagym görnüp dur, size wagtly ýetire duran. Sag bolun diňläňiz üçin hemmäňiziň öňünde saglyk ýurtdaşlar.